Adamlaryň gowuny tapmagyň ýeketäk ýoly mümkin bolýandan elmadama olary ýagşylyk etmek pursatyny peýlemekden ibaratdyr. Diýmek şeýle göldügdäki adam mümkinçilik gören pursaty wagt ýetirmän ýagşylyk etjek bolmaly. Ýönümiň ilkinji şerti gowunlary hemişe şeýle düşünjä görä sağlamakdan ibaratdyr. Onu ýagşylyk eden adamyň bu dünýäde ýagşylyga garaşmagyny nähil düşünip bolar? Diňle salih. Her insan üçin iki gün bardyr. Biri özüne degişli gündür, beýleki bolsa, geljek nesillere degişli gündür. Şu günlüň biri insany aglatýan ýalym bolsa, ikinji günne ol Allah kömegi bilen hökman begener. Diýmek edilen her ýagşylyk ýene ýagşylyk bolup gaýdyp gelýär-de. Ýöne biri ir birem giç bolup gelýär şeýle-dämi? Ýagşylyk diňe Allahyň razylyk üçin edilmelidir. Ýagşylyk edip ýerinden derrew ýagşylyga garaşmak yol bilmeýänniň hem de usul aňlamaýanyň tertipsizliginden başga hiç zat däldir. Ýöne insan sabyrsyz bolýar-da. Hawa insan sabyrsyz bolýar. Köpler bu dünýäni diňe pullun hem de saglykdan ibaratdyr öýtýär. Ýöne oly hakykata göz açylan ruhana adamlar bu zatlaryň ağlawyna düşmediler. Şeýle adamlar ýagşylyk edilip togum tepen ýaly jennetiň ýerlerini tepip goýurlar. Dogry. Emma yaradan islete şu ýagşylyklar ente bol bu dünýäden gitmäkä peýda berip başlar. Eýsem eden ýagşylyk oň ýödüne dolanyp gelermi? Nygmatda çäk hikmetde boşlat ýokdur salih. Yaradan islete ha ýagşylyk edeniň özüne, islete de perdendine ýa-da ýakyna berer. Halypam, onu ýagşylyk edilen adam ýalňyşyp öteräk geçýän bolsa näme? Oňa adamyň öz sebäpkär. Yaradanyň islemeýän zadyny etmäge sebäbiň ygtyýary bolmaz. Onu işe başlaýarsa, Hawa, häziriň özüne. Tevfik Aksu. Sen Lukmanyň ýalňyş derman berenligi sebäpli hassa bolanyň aýdýan şeýle-dämi? Hawa hormatly qady. Tevfik aganyň süýjü keserligi gödüňe tutulman berilen dermanlar onuň hemişelik maýyp bolup galmagyna sebäp bolupdyr. Garşylyk bildirýän hormatly qady. Hawa, siz diňleýän? Hormatly qady. Hassanyň gysagly bejer üçin hassahana gelenligi dogry. Ýöne ol süýjü keserligini hem de insulin ulanýandygyny aýtmandyr. Lukmanlar hassanyň tüýden tiz sagalmak üçin gerekli bejeriş çärelerini wagtynda geçiripdirler. Hassahana baramda men öz huşumda dälim. Siz näme diýäňiz? Ruhudan görlemäň. Aýdy bergen uşak boldy. Hassa öň başga bir hassahanada bejerge alanna süýjü keserligi hakda guwanama berilipdir. Emma ödüm hosarlarym bu hakda hiç zat aýtmandyrlar. Gysagly ýagda ýüze çykypdyr. Onsoň iň ýakyn ýerde ýerleşýän hususy ışıklar hassahanasy bolan soň şo hassahana ýüz tutdurlar. Hassahana näsagyň maddi ýagdaýyny gödeňine tutup bejeri töleginiň bary ýogy 30 götürmüň töledipdirler. Emma bolyn bu adamlar ýagşy niýeti ýamanlyk bilen jogap beripdir. Menim haýyp etdiler. O nähil ýagşy niýet bolýarmysyň? Hormatly qady. Lukmanlar bu hili bejerge başlamadan öň gerekli barlyklar geçirmäge borçly bolup durýar. Bu resmi namalaryň içinde bilermen maglumatnamasy ýetmekçilik eder hormatly qady. Eger bilermen maglumatnamasy talap edilse, Hormatly qady, gurrun edilýän barlyklary geçirmek üçin bir sagada ýakyn wagt gerek. Täzeden bilermen maglumatnamasyny talap etmek wagt ýitirmek bolýar, hem iki tarapa da artykmaçyk bolar. Hawa düşünýän. İlkinji kömek berilýän halatynda Lukman ilki bilen näsagyň ölmän galandygyny gödeňine tutmalydyr hormatly qady.
Emma bular Lukmanlara sagwortun aýtmagyň deregine özlerini öweltelegini talap etýärler. Kadiyetin kararı. Şikayetçinin hususi ışıklar hastahanasından talep ediyen öweltelegini bermezlik karar edildi. Sağ olun, Golcayağa minnettar. Möhüm däl, sizem sag bolun. Inni bolsa size bir gowy koýdur kereme deyin. Bolýa, ýörüň onna. Ýöräliň. Golcayağa size garaşýan. Bolýa. Barýan. Kakasy, bir zatlar iýdi, ýoksa mene keseliň beterler. Inni näderkä? Nädip güzeran aýlarka? Hiç kim men bu ýagdaýda iş almady. Kaka gynanma. Men okumy taşlap işe giräýärin. Ýok, sen okuň okamaly. Men işläýärin. Omar bilen gerekleşip öýde bolar. Sana bir zat gerek bolanyna da Hay insapsyzlar. Günälerini ýaşyryp boýnalmadylar. Gaýtam özümi günäkärlediler. Şo sebäple maýyp bol galdym. gaty adadım. Ayşe hanım işi goýansaň öýüň bar işini özüm etmeli bolýan. Tiýdirä kömekçi tapaýmasam boljak. Owa, bir kömek çalay. Çünki ýakynna has ulrak öýe giräýmegmeden mümkin.
İşlerimi de barha ulanýa. Müşterilerimden hem sany barha köpelýär. Yeni bir näçe ýylyň Türkiýanyň iň uly hukuk edarasynyň birine urulars. Başakça, munçy işi sen üçin etýändirin. Hukuk fakültetine girip bilmeseň, meni gynanýardyň. Kaka bir daha soracaktım. Sonra gydım. Yoksa aklıkçı olmak için yalan söylesen olur mu? Näme diýmekçi bolýan? Yani her aklanyan adamın bir günah bolmanyn biler, şeyle mi? Yönü günahkaram bolsa sen aklamaly bolýan. Yoksa pul kazanıp bilmeýän de. Olcay, han suw uysana maňa. Ferhat gydım. Men sana ejem kakam üçümüň baştan geçiren bir wakamy da aýdyp bereýin. Ne hili vaka kaka? Dinle. Bir gün akşam mehmançylyga gidipdik. Soň öýe gaýtmak üçin ýola çypdyk. Men ýa 6 ýaşymdadym. Ýoly öňümizden bir sergezdan çykdy. Kakamdan gapçygyny sorady. Kakam garşy bolup durman. Gapçygyny bermek üçin elini jügüne sokdy. Anyk ýadymda, şo wagt öýleriniň penjeresinden garap duran adamlaram bardy. Kakam gapçygyny çykaran wagty gapçyk ýere gaçdy. Birden kakam bilen sergezdan ikisi de aljaranly ýagdaýa düşdiler. Soňra şo wagt edil barda doňan ýaly boldy. Adamlar kömek etmekden geçen gaýtam penjerelerini ýapyp ýeke-ýekeden içeri giriberdiler. Men bolsa şo duruşyma doňup kaldym. Şo gece bir de hiç kim kömek etmedi. Hemmeler kaçmak bilen boldular. Şo wagt bir de iň bolmany ýekece kişi kömek eden bolsady, onu beýle ýagda ýüze çykmazdy. Edil kinoda hyýaly. Näme maňa ananan okmy? Yok, onan ýan. Ýöne bir zady bilesim gelýär. Şol adamlaryň ýerine özüň bolsaň, kömek edermidin? Elbetde kömek ederdim. Başakcan, haýş edýän kakan gaharlanyrmy? Ferhat gydım. İşimizde şeýle erekimsiz bolşumyň sebäbi adamlaryň erekimsiz bolmagydyr. Ýöne men bir adam öldüriljek bolup durka, ýüzüm topup geçip biljek derejedäki erwedi adam däl. Ertir başagy internata ýazdyrmak üçin gerekli resmi namalar eltip bergen. Wagt ýitirmäli. Men o mektebe giresim gelenok. Ece. Ýöne kakam şonu isleýär gydım. Sawol kakacan. Anon oğlum Allah yarın bolsun. Allah ýargyňda bolsun. Allah zehiniň iyi tetsin. Giderek resmi namaları tapın. Elbette üstün çıkar. Marta dağı vardı mı? Bolya, men yine 10 ýaşymdan varar. Gerata polyaşı git. Say tekne. Tatsanım uluğun aşağını düştüm sağ olun. Sapaktan açıptın öýtýän. Men bundan beýle okwa geçekler iş gözleýän. Diýmek işlemek ýüreňe düptüň de. Ejen kakyň habar barmy? Ba. İşlätiň gelýän bolsa, men ýanymda işläp bilerdim. Men inni garapdyryn, hasaplary garşdyrýan. Onsoňam agşama çenli dukanyny bolup bilemok. Bolya, gürleşdik. Anha, şu ýeri. Alipa, Allah senden razı bolsun. Hemmemizden.
Gelin, hoş geldiňiz. Armanda. Sag bolun. Maňa elýärlik gerekdi. Sen aljak zadyň barmy gyýdym? Ýok ejejan. Bu kitaplar kiminki? Menki Okuwdan boş wagt bilen ştaýda işleýärmi? men işlemeli, okuw taşladym. Näçe tölemeli? 50 kuruş. Sag bolun. Daýjan, men şu gyradaky jaýda ýaşaýan, üýdäki işlere kömek ederýär birini öldüýän tanşyň bar bolsa, Netip bolsa gawat geldim, hökman habar berer. sag bolun, agşamyňyz haýyrly bolsun. Sizin kim hayırlı bolsun. Halipam. Ejimem iş gözlüyor. Şoň aýda aýny isleseňiz. Bolýa, aýtsaň aýda. Wah oglum. Kakan mektebe gitmeýäniň işdeýse gaty gynanyr. Sen aýtmasaň bilmedije. Bir aýal üý işlerine kömek ederýär bir hyzmatkar gözleýärmiş. Isleseň ertir orada gurulaşaý. Bolýa oglum, bolar. Menim tiýdirek işläp başlasam gowy boljak jaýyň kireýin 3 aýdan mer töläp bilemdik. Üýe esen bugün erti torak gelir. Oğlum, okuň nähili? Gowy kaka. Goç oğlum, ataňam ýaşap beren bolsady, agtygynyň üstünligini şo döwür göräýt etdi. Saňa buýsanor oğlum. Omar, Aýdy beriň. salam neme? Men şu ýakynnak dukandan gelýän öýdäki işlere kömek ederýäli adam gözleýän ekeniňiz. Gelin içeride gürleşeýeliň. Sag bolun. Oğlumam dukanny işleýär. Hawa akyllyja bolanam diýe. Hawa sapaklaryna gatök dedi. Ýöne kakas näsaglan soň okuwyn dowam etip bilmedi. Elmi golp geçsin. Ýagşy Hatice hanım. Bir hepde ýaly işleş edip bir-birimizi tanar. Ertir başlap bersoň belli kullu gürleşert bolýarmy? Bolar, elbetde bolar. Näme? O näil başar plandy o? Maňa gulak as. Näde we molta tapardyňyz şo resmi namalary. Düşündiň maňa bulara tereday. Omar, aýdy ber Halipa. Bärik gelsin oğlum. Oğlum, men tölegleri tölemäge barýan. Aha, şu sandygyň açary. Pullary saňa tapşyrýan. Bolýa Halipa. Allah ýaryň bolsun. Ya şigit, maňa gal suw bersene. Häzir berýär. Näme seret ya? Birine meňdetdiňmi? Maňa seraday. Boljygym bir gal suw bersene, işim köp bolsana. Berde hani. Rahat çekil hany. Çykar sanykdaky pullary. Çykar. Barın derre gidin, ýoksa polisiýany çagyrar. Oho, dilin gaty duýunla. Edýäňiz näme? Bu ýerde edenetlik türetýän, çykyn tiýdirap berden. Sen sokulma. Bededim, barın gidin, ýoksa polisiýany çagyr. Şol adamlaryň ýerine özüň bolsaň, kömek edermidin? Elbetde kömek ederdim. Sen beýle geçintek. Senem tanna gaç. Ýok, bu dukanyňy ýetim maňa amanat goýup gitdi. Häzir men saňa amana dogry kölerim. Ýagdaýyny çık. Ey Allah can. Ödüm kömek et, ödüm kömek et. Onu gürleşdi Hatice hanım. Ertir başlap berin. İnşallah. Alo. Näme? Dukanymy? Bolýa häzir barýan. Dukana oğurlar ýepdir, adamym ýaralanypdyr. Wah Omar.
Bela yeterler mihman ýalylar. Bir gelir, bir gider. Mihman almagy başarsaň azada gider de süýjesi galar. Gasaly gözewçilik eltiň. Men kakasyna näme diýerkem? Omaryň mektebe gitmeýänliginden näme habar ýok. Nädip bu zatlar başyma da geldik ey Allah. Bu bolan zatlarda da bir hikmet vardır da. Hawa ünsülen seretseň hiç bir iş hikmetsiz görünmez. Ähli soňsuz hikmet setirlerine nähil meýilleşdirilen bolsa, wagt gelinne äşkär bolar. Esasda şu ýazgylary gow okap bilmekdir. Men hiç zat diýip şikaýet etmedim. Gaýyk etmeýän. Omar köp saklaman goý bererler. Ece can. Omar, Halipam, olar ellerine bıçaklar bilen dukana kurtak giren soň ne deyin? Menim elimden gelen netdim ýöne. Sen bu zatlaryň pikirini etme oglum. Hany inni gönüýüňize gidin. Kakama näme diýerkäm? Islerden men gurlaşaýyn kakaň bilen. Dogrudanam gurlaşar mısınız? Elbette gurlaşar. Gurlaşman näme? Ýörüň wakaly. Ice gat korkyan. Kakyma hiç zat bolmaz da herne. Lukman ağa, Tolgunmaň. Adamyňyz ölümden halas boldy. Hudaýa şükür. Ýöne kellesine degen urguýuň, huşuna ziýan ýetiren bolmagy mümkin. O nähili diýen. Wagtlaýynça ýa-da hemişelik huşuny ýitirmegi mümkin. Biz her hili ýagdaýa taýýar bolup näçe gözden salamyz. Men indi näderkem, oňa nähil çemeleşerkem. Salih ağa. Salih ağa, şu hili meselelerde ýokdy hünärmenmez. Näçe nähil çemeleşmeligini, gassagly kömek gerek bolana nähil kömek bermeligini öğren gowulýa. Ol size kömek eder. Menem şu töwerekde bolaryn. Geçdi bolsun. Adamyňyzyň basam sagalmagy üçin biz elimizden geleni eder. Hatice, Geçerim. Geçin. Agşamyň haýyrly bolsun Tevfik ağa. akşamın hayırlı, hoş geldin. Kakacan, seni Halipam bilen tanıştırayın. Salam, Salam. geçin oturun. Düşünmedim lo, o näýli Halipam? Sen okuwyňy toranyňa näçe tagat boldy? Bu wagtda sen nirde boldun? Ruhsat etseňiz men gurrun bereýin. Kiçiräk bir dukanym ma. Omaram dukanyna maňa kömek etdi. Şuň Omar dukanyna ýeköz galanna bir erwet waka bolupdyr. Dukanyna bir alja bilen Omaryň üstüne ogurlar gupas edipdirler. Bu wagtda çenli Omar polisiýede boldy. Omar, näme boldy? Näde polisiýa düşdün? Men hiç taýt etmedim. Gaýyk etmeň, oň günäsi ýok. Omar gorajak bolup ýaralanan kişi hastahana düşen soň polisiýa Omardan maglumat sorady. Bolan da ýok. Inni goýa elin şu gurruňy. Dukanyny okuwdan soň işleýänmi? Neme? Ýok. Mektebe gidňokmy? Haýş etýän gaharlanma. Saňa öňüräk aýtmandym ýöne işlemesem boljak däli. Vah, vah. Men pul gazanyp bilýän bolsam, hemmesi men sebäpli boldy. Mektep taşlanmaňa da men sebäp boldum. Özüň günäkärleme Tevfik. Sen günäkär däl. Bu zatlaryň baryny şol aklawjy günäkär. In bolmany öwe töleg alyp bilsediň. Belki ol aklawjy biziň pikir etişimiz ýaly gat ýerwede adamam däldir. Oho. Nähili naýja, nähili gözel täsin zat. Siz ýatyňyzmy? Hawa, kakamdan öwrendim. Şulardan günde näçe ýazap bilýäňiz? Bilmedim de, 100-150 dag vardır. Öğren oňat. Şeýle keçejik sowatlyk zatlar satylýan bazarjykda ýakyn dostumyň dukany bar. Isleseňiz siziň üçinem birini gurlaşyp alyp bereýin. Bir gapdalan ýasap, bir gapdalanam saty berersiňiz de. Nenen görýäňiz? Bilmedim de. Şu bolşun bilen derde ýarap bilermikä? Ýok man suratda. Her kimiň bir edip biljek işi bardyr. Şu iş tüý siziň oňaraýjak işiňiz. Olya.
Men üçin ören oňat bolardy. Her şerde bir hayır iş vardır. Halipam, barda üçün köp tagyr alkam. Kaqın iş meselede çözüldü. Inni orada in esasat sen mektebe gidip başlamaly. Men mektebe gidesim gelýär. Omar, bir da sorajak. Seni halas eden adam hakda qaqaňa näme gurrun bermek isledin? Yan gurrun şu ýere gelenne, näme üçin gurrun başga ýana sowdun? Meni halas eden adam qaqamyň öz tölegini alyp bilmezligine sebäp bolan aqlawçy da. Onu gören wagtmatan adam qadiýetde görüpdim. Qaqama gurrun beren bolsam, meni ýazgarardy. Sen ýaralandyň diýerdi. Näme etjegimi bilmedim. Halipam ol meni halas etdi. Ýöne ol erwede adam. Näme etjegimi bilmedim. Bir da taqynny şu etseň ilki bilen wujdanyň diňle. Kalbyň päk bolmak üçin Allaha doa dileget. Soňam ýüregiňe geňeş. Ähli hakykatlaryň arasynda hemde päk ýürekde peýda bolýanlygy şu etdir. Iň bolmanda gaýdy bilen men tanar şeýledem tanar. Bilmedin de tanarly. Olcay. Bizi tanamadyňmy? Meni aýalyň, bu da gyýdyň. Sen ýadyma düşýäň. Dünýämdadyň. Men üçin doa dilek edipdiň. Şeýledämi? Kaka. Sen kim? Salih ağa. Adamym üýekde peýdas degirmike? Äkideýin. Öýde görjek zatlar ýadynyň gaýdyp gelmegini peýdasynyň degime ahmal. Ýeközümiň bu zatlara güýjüm ýeter öýdemek. Bu meselede siziň tejribeňiz bardyr. Olcay tagalyan çamağa kömek edäýin. Bu ören kyn ýagdaý. Nähil çemeleşigimi bilmek gata möhüm. Düşünýän, men elimden geleni ederim. Sag bolun Salih ağa. Olcay ağa, öýüňizde gidesiňiz gelýärmi? Şu ikisi bilen gitmelimi? Mümkün değil, gidip biljekde. Tanamayan adamdan bilen bilmeyen yerime gidedim gelen o. Sen adyň nämedi? Salih. Salih Demir. Salih. Men diňe seni tanayan. Sen ýadyma düşýän. Haýyş etýän kömek et. Kömek et. Iň bolmanda bir neme özüme gelýänçä. Tanayan adamlaryň ýanyna olatym gelýär. Gatygen. Bir hili özüme howp astyna duýýan. Bolýa Olcay. Salih ağa da biziň bilen gider bolýarmy? Oglum, naharyňyzy sowudyjyda goýdum. Açyksaňyz ýersiňiz. Bolýaje. Oglum, tapaklaryňa taýýarlanýarmy? Owa taýýarlanýan, men gaýry etmeje. Berekella. Uy, senin tek satmağa başlamağa bir aylyk harydyň taýýarlapsyňa. Ýanca Omaryň halifasy gelip gitdi. Ertir satmaga başlaýbermeli nezip bolsa. Gowsy bolsun inşallah. Men gidip barýan işlemäge gitjek diýip aýdypdyma. Bolýa, sag bol, sagaman gidik. Häzirlikçe hoş galyň. Merhaba. Salam Olcay. Geçti bolsun. Olcay, Mirsat tanadyňmy? Dostum işdeş ýollaşyň. Sen tanamak. Bu zatlar adaty ýagdaý. Gaýgy derýarlat ýok. Indi bolsa öýe gaýdalyň. Näçe tiz başlasak şonça da Olcay aganyň bolun wakalary ýatlamanyň gowy kömek edip biler. Bolýa, ýürüň gidelim. Hatice hanım, elini güller bitsin. Öýümüz aparatda bolupdyr Olcay. Hatice hanymyň şunu ilkinji edek gelşi bir zat göwnüňe yaramasa aýdaý.
Innikidine hasyn süräk bolar. Olja ayaga öňüm hoşgetli adam bolmaly. Şeýle dämi Selda han? Hawa, elbetde. Minnetdar Hatice hanım. Men ursat berseňiz gaýdaýyn. Bolýa, ertirem gelýäňdämi? Men indi gaýtyp gelmesem gerek. O näme üçin? Ya bir zat boldymy? Yok, ýöne barbyr gelip biljek del. Beýtme Hatice hanım. Şu wagt sen maňa juda gerek. İkimiz gowy düşünýärdik. Eger төлejek pulumy az gören bolsaň, ony çözer. Kyn mesele däl. Gerek bolsa gürleşenmizden 2 ise köp töläýin. Çağamy kötmol diýdim. Pulun bolar, maddi kynçylykdan daýnarsyň. Haýyş edýän, ertir hökman gel. Ýan gaýdyşym ýaly, sen gelmeseň maňa gaty kyn düşer. Akşamyňyz haýyrly bolsun. Hoş geldin. Hoş geldin Ece, ýadadyňmy? Ece ýagdaýyň gowymy? Ece näme boldy? Durun tek saňa kömek edeýin. Sag bol Hatice. Nahar ýedinmi? Yok, ýemok. Men häzir derewçik taýýarlaryn. Sen bir jemit ben ýanyma gel. Näme boldy Ece? Omar, ol adam sen ýaraladyňmy? Haýda adamy? Şu günki işlemäge baran öýümizin hojaýyny ol aklawjy bolup çykdy. Ola edil huşuny ýitiren ýaly üýtgä bir hili bolupdyr. Sen etdiňmi? Ýok Ece, ogur çüýçe bilen kellem urjak boldy menem. Omar, teret, men sen ejeň, maňa dogryny aýt. Araljak boldyňmy? Şoň üçin etdiňmi? Ece çynymy aýtýan, men hiç taýt etmedim. Şol adam goramadyk boldy, häzir men şoň ýagdaýynda bolup bilerdim. Öläýmegime mahmal, ol meni halat etdi. Ataň her insanyň içinde bir jowher bardyr diýerdi. Belkim dogrudur. Olja ayaga şu suratlyň düşülen wagtyny ýadyňyza saljak boluň hani. Tede biraz kıyın düşmegi mümkün. Ýöne azıcık öýüňizde dogry salmaly bolarsyňyz. Ene teredin? Teri doljay. Çanak kalan ýoluna ulagymyz odulyp da atam ýemide gidip barýakak. Sen bolsa ýene ulagyň odulyna gaharlanypdyň, ýadyňa düşdümi? Ýadyma düşürip bilemok. Men gaharjan adamydym. Hawa, bir azajyk. Hatice hanım ýerlimike? Gahar adamyň nefsini joşdurar. Gaharjanlyk artdygça adam öz çäginden çykyp başlar. Iň güýçlilerini öýden wagtyň aslynda iň ejid wagtyňdyr. Peýgamberimiz nähili gowaýdypdyr. Hakyky peýalwan gaharlanan wagty öýüni erk edip bilen adamdyr. Gelin geçiverin. Salam Olcay. Näetýän? Hiç ilötüş ýok. Hiç saat ýadyma düşürip bilemok. Şu wagty edil boş tagypa ýaly. Wakalar ýadyňyza düşmäge başlanyna tagypan käbirler garalanyp başlar. Ýöne gorkmaň. Ansanyň wötümliklerini ýüzbeýiz bolup, ýüzüniň gyzarmagy erbetliklerden taplanmak üçin ören möhüm başlanygyçdyr. Haýsy geçen täher bolmandyr. Oljaýyn kellerini hazam beter garışdyrmaň hali haga. Iseseňiz muňu gardaşmak däl aýyl-haýyl etmek diýelim. Ýagşy ýaman belli bolsa kelletem durlanar. Näme etmekçi bolýaňyz? Meselem ony iş ýerine ekidip biler. Ýöň nähili işler edenligini görse, käbir zatlar ýatlamany peýdasyny degmek mümkin. Men aýdýan ýerim yngaştaý. Bärde başga da satyjylar köp. Ödem diňe sowgatlyk saatlar satýarlar. Ählisi 50 ýasalan zatlardyr.
Men sen üçinem yer gurlaşypdym. Wagtlaýynça taňa amanet etýän. Anha, stay. Doğrudan men zatlam geçermika? İnşallah geçer. Sefik, ýagdaýyň omy? Renkiň tolup durla ho. Men füýçü keselim var. Dermanym wagtyny atmasam seýle bolýar. Häzir derman malaýyn. Men ştaýda goýupdym ony. Tevfik, Tevfik. Tiz kömegi çağırın. O Olcay, bu yer taňa tanışmy? On çoknullar. Bular men alyp barýan işlemmi? Hawa, sen hemişe yeňýädiň, hiç wagt yeňilmeýädiň. Diýmek, ismi öktekinimde. Yeňmek has möhüm ýa adalatly bolmak? Yeňmek mi ýa adalatly bolmak? Elbetde yeňmek. Yeňýän bolsa diýmek adalatlydyr da. Bilmedim de. Her bir yeňiş adalatly bolmaýar. Adalatly yeňmekden adalat bilen ele geçirilmäge razy bolmak ýagşyrakdyr. Bütün barlygyň tertibi ilahy adalat bilen binadyr. Allah antany hormatlap, adalatly bolmagy antanyň öz erkine goýupdyr. Şu işleri menem teret göröýün. Olcay, o taýda ütgözük zat ýok. Hemmesi öň alyp barılan işler. Şu işleri nähili alyp barandygymy biletim gelýär. Barlap göröýün. Salih ağa, bir zaman gurlaşaýyň. Bolýar. Salih ağa, Olcaydyňa bir huşuny ýitirmek bilen çäklenmä, düýünden başga adamy gurulypdyr. Bu adaty ýagdaý. Häzir oň erkin pikirlenmegine pätkeli berýän zadyň ýokdugy üçin ol öz borçly hereket edýär. Ine şoň üçinem o işlerdäki maglumatlar Olcay gynandyr diýen. Bilşiňiz ýaly işdeki wagt ýalňyş hereket edilýän halatlarym bolýar-da. Olcay ýeňmek üçin ähli ýol dogurdyr pikirini eýerýän ökde aklawjy. Aslında şu wagt Olcay ýagy üçin mümkinçilik töredi. Uşuna gelýän wagty öz ýalňyşlyklaryny näçe göz ýetirip bilse, geljek üçin şonça gowy bolar. Şeýde bol özüni has oňat tanar. Olcay, Derrew hasana gitmek gerek. Dermanyňyz hemişe ýanyňyzda saklaň. Bak ýanymdadylar, ol näme bolanyny bilmedim. Biraz diýinjiňiz alyň, soň öýüňize gidip bilersiňiz, geçdik bolsun. Sag ol gaýdym. Minnetdar. Hudaýa şükür, gorkul zat ýok, meni gaty gorkuldyňyz. Siz häzir şu ýerde garaşyň, men resmi namalary düzedýin. bolýa. Ýagdaýyňyz gowmy? Men oňa Salih. Sen gidip gelä. Men şu taýda garaşaýar. Bolýar, men derrew gelerim. Beredap bolun. Sag oğlum. Ýagdaýyň gowmy? Sen? Näme üçin ýykylýar? Hasam güýçlenip ayağa galmagy öwrenmek üçin.
Näme üçin ýykylýar? Hatam güýçlenip ayağa kalmak üçin. Çekeliňi. Sen ýaly adamyň kömegi gerek gel. Men ýaly adamyňmy? Näme üçin? Ýene näme üçin diýmem soraýanmy? Agam, maňa beýdiýär ýaly men size näme ýamanlyk edipdirin? Yalan söylüyen, yalan. Düşündün mü? Meni mayıp koyunlardan hem erbetsen, sen sebepli ömrüm kul bollu. Näme peýda gördün? Näme kazandın? Aýdany. Feredin ýalňyşýan bolayma. Meni başga ýerine meňdetýäňde ötýän. Hiç kime demeňde demok. Sen şol aklawjy, sen ýüzüňi ömrüm ötünçe ýadymdan çykarman. İkelim ýakaňdadyr. Sen sebepli ömrüm kul bollu. Ahlaksyz, wyzdansyz. Nädibinni hiç tat bolmadyk ýaly hereket edip bilýän. Olcay ağa, Heret, doğru aýdýan ekenim. Gördüňmi? Olcay atkeş, aklawçy, yalançy aklawçy, ahlaksyz aklawçy. Şunça ýyl okanyň diplomuna nälet bolsun. Ol adam men tanaýan eken. öňkü alyp baran işleň boýunça tanaýan bolmaly. Maňa nämeler diýen esitdiňmi? Yalançy diýdi, ahlaksyz diýdi. Men ona näme ýamanlyk etdimkä? Nädip ol adamda maňa beýli ýigrenç töredike? Men kim? Kim men? Kim? Siz ol adama adalatsyzlyk eden bolmaly. Bu bolsa oň sizi şeýle ýigrenmegine sebäp bolupdyr. Siz adalaty ýola goýmak üçin okudyňyz. Ýöne başgaça hereket etdiňiz. Mirza dağan size beren jogaby ýadyňyza düşýärmi? Ýeňmek has möhüm diýdi. Indi ýene pikirlenip görüň. Ýeňmek möhümmi ýa-da adalatly bolmak? Gaýdym. Degenmeli wagtyň tene gaýtam gaýnanýa. Ýyllara o mektebe girmek üçin elinden gelen etýär. Sen bolsa tersine giren üçin gaýnanýaň beýtme ahyryn. Men gidesim gelenok. Sana bir zat aýdaýynmy eje? Men aklawçy bolasym gelenok. Men öz ýolum bilen gitjek. Oň üçinem 3 ýyllap öýden daşda bolup okumak gerek gel. Şoň üçinem men siziň ýanyňyzda bolasym gelýär. Haş edýän eje meni iyi berme. Kakam näme diýer gaýdym? Kakamyň hiç zat ýadyna düşenoga. Ýöne bir gün ýadyna düşer, şonda men näme jogap bermeli gaýdym beýtme. Menden aýrylmaly bolňdy çydap bilýän. Men sen gyýdyňa eje. Sen üçin men diplom, hormat haty ýa-da aklawçylyk ýaly zatlardan has möhüm dämi näme? Şeýle dämi eje? Hatice hanım, senem men ýaly eli. Keňem başak bilen ýaşdaş ogluň bar. Şoň ýalgatlar size de bolýarmy? Oňa ýakyn bolup bilemok. Selda hanım. Siz menden gowulýansyňyz, ýöne belkem başaga etlemeýän zatyny dogry bilen etdirmek dogry däldir. Belki ýagşylyk etjek bolup ýamanlyk etýänsiňiz. Bolup biler. Kakam ýadyňa düşdümi Hadice? Näme hil gowy adamdy? Jaý jennetden bolsun. Hawa jaý jennetden bolsun.
Men sana bir zat aýtjak, ýöne gaharlanma bolýarmy? Bugun onsuzam gaharlanma kim galmady. Hastahanada kim görendirýän? Şo aklawçyny gördüm. Utonsuz diýtäni. Edil hiç tat bolmadyk ýaly. Biraz güýjüm bolan bolsa üstüne tapyljaktym. Belki pişman edenler. Oň ýaly adamlar pişman edermi? Pişman etse garyp gasaryň hakyny ýemezdi. Binamsy diýtäni. Wyjdansyz. Sen ýaňy näme diýjek boldun? Menmi? Ay hiçli, hükmannel. Hiç tat diyecek bolmadım. İstediğiniz başağı meneki daýyn Tilla hanım. Özüme giderim Talih ağa. Oljaýyn tek oýunun ok, siz ýanyna bolaýyn. Oýununy siz bolmasaňyz, Bolýa, özüňiz gowul ýaňyz. Meni uğratmak üçinem çıkmadı. Hakyň häzir bolýan zatlary gowy düşünmeýän bolmagy ahmal. Men şoň islegi boýunça gidip barýan ahyryn. Kakymyň islegi üçin ähliden duşlamdan öýümden aýrylyp internada barýan. Hakyň ýagdaýynyň gowy däligini bilýän başap. Ol häzir gaty kyn ýagdaý başdan geçirýär. Şo ýaşdaky adamy geçmişdäki hiç taýda ýadyna çürüp bilmeýçi teň pikirinçe gorkunç däminem. Saňyrda daýdyn Salih ağa. Kakym şeýle adam bolmadyk bolsa gowy bolardy. Şeýle geçmiş bolmadyk bolsa gowy bolar diýjek bolýanmy? Hawa. Şeýle geçmiş bolmadyk bolsa gowy bolardy. Başak. Men näme üçin ýadgarýam? oňaýdanma üns berme. Gıydymun gowuna deger ýaly men näme etdim kem? Ha? Näme etdim kem? Başak siziň isleňiz boýunça internata gidip barýan üçin gaty gaharly. Men islegim boýunça Her kimim çağatynyň gowy ýerde işlemegini isleýär. Ýöne käbir adamlar onun çağatynyň ýagşylygy üçin isleýär ýa-da öz nebitini hoşal etmek üçin isleýän belli däl. Başak siziň hakykatda oňa ýagşylyk etjek bolýaňyzmy ýa ýamanlyk etjek bolýaňyzmy şonu anyk bilmeýän bolmaly. menem bilemok. Häzir şonu anyklamagy mümkinçilik bar. Geçmişde ödüne bağlap koyupdur. Ýöne häzir oň bilen ýüz-ýüz bolduňyz. Pikir edip görseňiz bu Ullukan Lütüf Keremdir. Dur! Selda! Selda! Başak! İyice kakım. Oljaý. Aç. Şeýle geçmişi bolmadyk bolsa gowy bortyp, näme diýjek bolan Başak? Çağılımdan vermağa hemişe şey diyordum. Ezilmeyecek bolsam hemişe ezip gezmeliyip yordum kakı. Şol aýdanlaryň ululugyny çahat gowy düşünýän. Men şeý diýdimmi? He Başak. Başak gıydym. Kakam ýad atma. Meni açyp hırtladym edip ýetişdirjek boldum. Ýöne men oň ýaly adam bolmarym. Men hırtly adam bolmak islämok. O mektebe diňe sen isleň üçin gidýän. Ýöne men sen ýaly bolmarym. Ezilmejek bolup ezmerin, beýtmerin. Ýörüm, öýe gaýdalýam. Üýe, ýöne. Men sen bu ýysan sülen ýaşamagyny isleýän. Geçmişinden utanmagyny islämok. Özü bile gürleşmeye tayyarmy? Ýakajylygyny, wujdanyny duýup bilýän adam üçin adalatsyzlyk hemde zulüm köz ýalylar. Allah oğlun asmanyny rahmet dolu bulutlar ýaly pursatlar bilen doldurar. Şondan soň adam Allah tarap sekelçe ýönelse, rahmet ýagşy ýagmagy başlar.
Sen menden bir zat sorapdyň, ýanyňa düşýärmi? Doğrudanım kimdiňi bilesin gelýär diýip sorapdym. Hawa. Hawa bilesim gelýär. Näme bolsa bolsun, men bilesim gelýär. Salih. Puşman etmäge hemişe-de mümkinçilik bardyr şeýle dämi? Elbetde. Büdürmeýän at ýykylmaýan ýigit bolmaz. Esas at ýykylan soň gaýtadan ayaga galmagy başarmak. Ýykylandy bilýän adamlar üçin Allah hökman o ýalňyşlygyny düzeder ýaly sebäpler ýaradyp, onu arasda adamlaryň hataryna goşar. Ygtyýar ödüňde. Inne ayaga galmagyň wagty gelmedimkä? Günlüğüňiz haýyrly bolsun. Oljaýaga birçe pursat. Mirsat ağa, oljaýaga geldi. Otogyna girdi. Hawa. Men kömek edäýin. İçeridemi? Hawa. Şonu malay. Şunumy? Näme işleýäňiz? Sereden işlemi görjek Mirzat. Görüňde näme peýdasy bar? Hiç saat ýalyňa düşen ogatyň. Ýöne bilýän. Ýalňyş bir zat eden bilýän. Ýalňyş? Ýadymdan çykardym Oljay. Bu ýerden ýeňşe barýan her bir ýol dogrudur diýen şu ajaýyp arduwyň netijesinde şu derejä ýetdi. Yer bolýa, inni bolsa şu taýdan gidiň. Bilişiň ýaly näme saglygyň zerarly, sen bu işe hukugyň ýok. Şoň üçin aklyňy bolup bilmersiň. Bu adam nerede näme işleýär? Olar gizlin resmini amalar. Olar her öň ýeteniň görmäge hukugy ýokdur. Näme üçin beýle gorkýan Mirzat? Tevfik Aksu Füýjü ketelli. Kutuwda ışıklar hastahanasyndan öwet tölegini almak üçin gaziýete ýüz tutupdyr. Ýöne öwet tölegini alyp bilmändir. Füýjü ketellidigini aýtmandyr, şoň üçin oňa ünsermi? Hakykaty kimden gizleseňim Allahdan gizläp bolmaz. Allah garaňkyjada gara daşyň üstünde garynjaň aýagyny görýändir. Hemme zat ol görýändir, bilýändir. Allah isleýän kuluny isleýän zady barada habardar edýär. Çünki Allah zulm etmeýär. Allah adalatlydyr. Salih. Yine bir kısani resmini amal bilmezmi? Barlak görür ýaly. Bolýar. Oljaýagan hakykaty göz ýetirmegine päskeler bilmersiňiz Mirsat ağa. Bulan kanuna laýyk däldigini aklyçy bolmasaňam bilse boljak. Hastahana üstüne düşen borcu yerine yetirmän üçin ol adam maýyp bolupdyr. Emma olin hiç ýyly öwet tölegini tölemändir. Muny edenem özüm. Ey Allah. Bu ýalňyşlyk inni düzelip bolmaýarmy? İş yapılıpdyr. Kimdigime göz ýetirmesem has oňa boljak ötýän. Maňa ýumuşyňyz barmy Oljaýaga? Ýok, sag bol. Bu suratdaky adam kim? Bu adam ýadyma düşenok.
Isleseňiz şu suratdaky adamyň kimdigini size görkezip biljek. Öwreden kiçijik zadyňam nähili gymmatly eken kaka. Allah senden razy bolsun. Jaýyň jennetden bolsun. Hatice, sen mi? Sen? Bu taýda näme işiň bar? Näme ýüzüň bilen geldiň bäri? Men senden ötünç soramaga geldim. Menden ötünç soraňda ütgejek atpamy? Näme ütgär öýdüň? Men bar adam ýitirdim. Sen maňa düşünmekden geçen tersine özüm günäkärlediň. Men ne hak ýere pul almagy synaşmakdan günäkärlediň. Men aýalymyň çagamyň öňünde nenen ýagdaýda goýdum. Gün bol ştaýdan, gün bol. Tevfik, dinläýsene. Men dinlejek adam ýok. Gün bol ştaýdan ýok bol. Gün bol. Kaka dur. Ol meni halat etdi. Meni halat etmek üçin öz janyna tewekküllik etdi. Tevfik, ol oglumyz halat etjek bol puşyny ýitirdi. Ölüm bilen yüzbe-yüz boldy. Wah Tevfik. Kakaň näme diýýärdi? Ýadyňa düşenokmy? Her infanyň içinde bir jowhar bardyr. Ýöne adamda şonu daşyna çykarmaga ipleg bolmaly. Ýadyma düşdi. Ol. O men atam. Ören gowa adamdy. Bize köp zady öwretdi. Maňa da köp zady öwretdi. Sen? Men ýetimler öýüne ulandym. Ejem bilen kakam kiçijek gam aradan çykdy. Kakam Nur Aksu meni ilki ýetimler öýünde gördü. Öýde gorply adam däldi. Ýöne ýene bir çagany okudyp biljek derejede gaýratlydy. Ol bir näme artyk işlete de sen bilen bililikde meni okutdy. Şulary ýasamagy maňa döwretjek boldy. Ýöne men başarmadym. Men uniwersitetde de okup bilmedim. Hünermend mektebini gutaramdan soň başga okuwa girmedim. Bir kärhanada işläp başladym. Ýöne şo hastahanada bolan zatlardan soň Kakam Nura ören gowa adamdy. Men şeýle adam bolup ýetsen gören bolsa, ol ören gaharlanyrdy. inne hemme zat ýadyňa düşýärmi? Hawa ýadyma düşýär. Bar zat ýadyma düşýär Salih. Hudaýa şükür. Ähli zaty unutdum. Ýöne asyl özüm tanadym.
Tevfik Aksu. Maýyp bolmagyny onu hasahanan günäkärden aýdýan da onu şeýlemi? Howa hormatly kady. Tevfik agan füýji kesellidigi gödegine tutulman geçirilen bejergi oň hemişelik maýyp bolmagyny getiripdir. Garşylyk bildirýän hormatly kady. Sizi dinleýän. Hassa füýji kesellini hemde insulin ulanýanyny aýtmandyr. Hormatly kady. Näse hassahana gelen wagty huşy ýerine däleken, anyklanan netijeleriň bary näsagyň füýji kesellidigini görkezipdir. Lukmanlar bolsa gerekli barlygy geçirmändirler. Şeýlelikde näsag hemmelen gözüniň alyny ýöremekden mahrum bolupdyr. Hormatly kady, özüňizi Tevfik Aksuň ýerine goýup görüň. Gyssaly bejergi üçin hassahana barýaňyz. Ýöne barja saglygyňyzy bitirýäňiz. Sebäbi bolsa diňe bir parklyk. Siz muny näde subut edip bilersiňiz? Ştaýda öňkü ýetmezçilik etýän guwanamy bar. Hormatly kady. Bilermeniň maglumatnamasy. Kadiyetin kararı. İki tarap hem dinlenip, hususi ışıklar hassahanatynyň näsag Tevfik Aksuga şekäýet ýetirenligi arly, bu hassahana talep edilýän öwü tölegini tölemäge borçly. Olja ýeňiş gadanny. Bu waka uly sorag jogap bernede oň halas bolmagyna sebäp bolar diýip umyd etýäs. Bu dünýäde adalatly bolan kişi ahiretde adalaty hem aýratyn lütf kereme oşar. Çünki Allah adalatlylaryň goragçysydyr. Allah bizi bu dünýäde adalatdan daş etmäge bersin. Ahiretde de rahmetinden. Rahmete garaşýan adam adalat terazisine elmydama agyr gelmelidir. Babacığım. Kakacan. Minnettar. Ha oğlum.